الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة إلى آخر الحديث وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Sen ki geldiň dünýaga, Butlar boldy sernigun. Sen ki geldiň dünýaga, Butlar boldy sernigun. Artdy yslam şöhreti, Kafyrlar boldy zabun. Hem Aba Bekr-u Omar, Osman Aly çün bolgaç rahnamun. Boldy kafir zit saňa, ismi mukarrabyň mu'minun. Geldi bir hoşluk jahana Lematyň görgeç Resul. Sernigun boldy sanamlar Haýbatyň görgeç Resul. Bu awazy belent Durud şerif okyň hemmeleriňiz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musulman doganlar, mehmany muazzezler, uzaklardan Nihaýat yhlas bilen Allah Taganyň mukaddes we mutahhar öýüne namazy jumany ada etmeklik üçin we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ynkylapsaz taryhy zindeginamalaryny onuň sahabalarynyň çaryýarlarynyň karnama we syratlaryny diňlemeklik üçin we Ony özlerine muktada-u, pişwa-u, rahnama bilip, öz zindeliklerini şoňa mutabyk aýlandyrmaklyk üçin yhlas bilen teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman byraderler owa ala surathanalaryň zerýasy bilen meniň awazymy her bir mantykada yhlas bilen eşitýän diňleýän muhlis mutedeýin musulman muhasyn sefitler jewan-u nowjewanlar aýal doganlar Perwerdigarymyzyň fazl-u ihsany ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindegi amalary silsilewar huzurlaryňyzda beýan bolup dur. Bahaýr inşallahul aziz bul mejlisde muhtasaran ýigirme ikilenji silsilesi, ýigirme ikilenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul mejlisde Hazreti Osman-y Gani razyýallahu taala anhu ki paýgamberlerimiziň çaryýarlarynyň üçlenjisi bolýar. Bularyň Iman getiren wakyasy huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly. Tefsir inşaallahul aziz bularyň öz zindeginamalarynda we öz karnamalarynda basilsile geler inşallah. Aziz kowumlar, barha barha eşitýärsiňiz, her bir ynsanyň özi, hususan musulman, Dünýewi zindegisinde her bir şobeýi zindegide, ha tijaret bolsun, ha ziraat, ha syýasat bolsun, ha sakafat u ferheng, dünýäniň zindelikleriniň her-her şobesinde pişreft u taraky etmeklik üçin ynsana Bir hemkar gerek, hemraz gerek, dosty samimi we rafyky fedakar gerek, muşawir gerek, ha onuň özi söwer ogul suratynda bolsun, ýa onuň özi dogan-u inaga suratynda bolsun, ýa onuň özi kowum-u garyndaş suratynda bolsun, ýa onuň özi Ussad-u şagirt suratynda bolsun, ynsan uns alýar, rafakat-u ülfetlik alýar. Ynsanyň pişraft-u tarakyýatyna munuň muhlis muşawiri, dosty, rafyky, janköýer sebep bolýar. Wakyýan bizler Öz mahbub pygamberimiziň siret-u zindeginamasyny mutala edip görsek, biziň pygamberimize pygamberlik berlenden soň, owal bilen bulara öz familyndaky söwer aýallary gamhar boldy we olaryň goltugynda Perweriş tapan söwer inileri hemkar-u gamkar-u fidakar boldy Subhanallah diýiň we owazy belent. We paýgamberlerimiziň zahmet-u köşüşleri siňen söwer gulamlary Hazreti Zeýd ibn Haris razyýallahu taala anhu bular musulman bolup paýgamberlerimizge desti rast boldular we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sag çepinde tapylmana başladylar. Subhanallah diýiň we owazy berin. Amma bular aýal we ýaş oglan, ýaş gulamdy. Bularyň rafakatu, hemdertligu, fidakarlygu, jannisarlygy mahdutdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şeriaty mutahharasy, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň alyp gelen dini mukaddasy, nubuwwat-u risalaty jahanyň künç-künjüne ýetmeklik üçin, onuň baýragynyň serbulent bolmaklygy üçin, onuň ymarat-u sütüniniň galmaklygy üçin Muňa danyşman, kellesi açyk, howy-haraby gören, zindeginiň yssy-sowuklaryny dadan pahlawanlar, moýsefitler, şujaatmentler, danyşmentler gerekdi. Şol jähetden Allah Taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawat we yhlaslarynyň berekedinden dosty samimileri we Mekge-i Mükerremanyň berjeste we fal moýsefidi we serdary hem tüjjar hem moýsefid hem serdary kowm hem adalatu, amanatu, diýanatu, sadakat bilen milletiň ortasynda meşhur Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuny pygamberlerimizge hemkar u gamhar u wepadar aýlandyrdy subhanallah diýen awazy bilen. Onuň wakyýasyny musulman bolanyň öten juma gün huzurlaryňyzda beýan boldy, eşitdiňiz. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu kelime-i şehadet, kelime-i tevhidi okuyup, iman-ı akidesi Huda u Resul, din u iman u Kur'an'a mahkem bolandan soň, bularynyň özi fikr u zikriniň noktasyny we oýenini Islamyň hyzmatyna tarap, Kuranyň hyzmatyna tarap, Resulullanyň hyzmatyna tarap aýladylar. We bular pikir etdiler ki, indi Resulullaha haýsy neferi getirip gulam aýlandyrsam, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dini pişreft we teraky taparka. Elhamdülillah, Perwerdigarymyzyň fazl-u ihsany, bu gün Hazreti Abu Bekr Siddikyň sünnetini zinde etýän bagaýrat moýsefitler, serdarlar we tüjjarlar elhamdülillah biziň milletimizde bar. Şol jähetden olaryň gije-u-gündiz pikir-u zikri hem çynaniki dünýä barada bar. Belki ondan zyýadarak din barada, mesjidiň taraky tapmaklygy, medresäniň taraky tapmaklygy, ustad-u şagirtleriň taraky tapmaklygy, din-u Kuranyň taraky tapmaklygy barasynda pikir etýärler, gamharlyk etýärler, sermaýaguzarlyk etýärler, fidakarlyk etýärler, özleri öňe düşýärler, belki başgalara hem targyb-u teşwik berýärler. Bul Hezreti Abu Bekr Siddikyň ýoly. Bul Hezreti Abu Bekr Siddikyň sünneti. Inşaallahul aziz, her ol moýsefidi ki, her ol tüjjarymyzy ki, her ol jowanymyzy ki, her ol serdarymyzy ki, her ol moýsefidimizi ki, Abu Bekriň eteginden tutup, Abu Bekriň tarykasyndan ýörip, Abu Bekriň sünnetini berkarar etse, inşaallahul aziz dünýäde hem kamyýap we ahyretde hem kamyýap, subhanallah diýen awazy bilen. A, bul rahy Kuran, Rahy hadys, rahy mesjid u medrese, munuň özi bir mamuly iş däl. Allah Taala her kimiki hoş nesip eden bolsa, Allah Taala her kimiki söwen bolsa, Allah Taala her kime izzet u abroý berjek bolsa, Allah Taala her kimi dünýä we ahyretde kamýap etjek bolsa, Allah Taala merdimiň duasyny ýetjek bolsa, milletiň duaýy babereketini ona ýetjek bolsa, Kyýamat gün jähennemden nejat berip, Jennetil Firdewsde Abu Bekr Siddik bilen hemdiwar etjek bolsa, Allah Taala oňa mesjidiň hyzmatyny nesip etýär, medresäniň hyzmatyny nesip etýär, Kuranyň hyzmatyny nesip etýär, talybyl ilimleriň hyzmatyny nesip etýär. Allah Taala hoşnesip aýlandyran bendesine diniň hyzmatyny nesip etýär. Birlefuka 24000 pygambere Allah Taala sögüpdi. Allah Taala ony dünýä we ahyretde kamýap etmek üçindi. Şol jähetden dine hyzmatkar etdi. Birlefu 44000 sahabany Allah Taala olardan öz hoşlugyny Kuranda elan etdi. Dine hyzmat edenligi sebäpli. Hazreti Abu Bekr Siddikyň taryfyny Allah Taala Kuranyň kançaha ýerlerinde beýan etdi. Dine hyzmat edenligi sebäpli, şol jähtden sabak almaly aziz kowumlar, aziz moýsefitlerim, aziz mehmanlarym, aziz jowanlarym, aziz tüjjarlarym, sabak alyň Hazreti Abu Bekr Siddigiň wakyasyndan, eger dünýä we ahyretde yzzet we abroý-u kamýaplyga eýe bolaýyn diýseňiz, Hazreti Abu Bekr Siddigiň eteginden mähkäm ýapyşyň we olaryň sünnet-u tarykalaryny mähkäm tutuňlar. Olar nä tarykada Yslamy Kuranga jannysarlyk we fidakarlyk etdi, sermaýaguzarlyk etdi, harj u masraf etdiler, şonuň şekilde yhlas etseňiz bahaýr, kamýaplygyňyz dünýä we ahyretde ýakyny inşallahul aziz. Allah Taala muwaffak etsin hemmelerimizi amin diýiň bawwazy bilen. Hazreti Abu Bekr Siddik pikirlendiler ki, Men ýeke Muhammedur Resulullanyň gapdalynda bolanym bilen, ta wagty ki, meniň şekilli, meniň hemdiwallarym, dost-u rafyklarym Resulullanyň sag-u çepinde tapylmasa, bul iş peşraft-u taraky etmeýär. Bul işe gurbanlyk gerek. Bul işe fidakarlyk gerek. Bul işe sermaýagüzarlyk gerek. Bul işe jan-u, mal-u, wagt-u, zindegi-ýu, jawanlyg-u, kuwwat-u, takat-u, ömr-u zindegini gurbanlyk etmeklik gerek. Olar danyşmentdiler. Olaryň kelleleri açykdy. Olar pikirlendi ki, indi musulman bolandan soň, bir özüm musulman bolsam boldy indi. Özüm kamýap bolsam bolar diýip, bul pikirde ýatmadylar. Aýtdylar ki, kaýsy dostumy baryp dawat bersem meniň aýdanym ederkä, meniň şekilli musulman bolarka, meniň şekilli Muhammedur Resulullaha gulam bolarka? Bular agşam daň atynça uklanman pikirlenýärdiler. We olaryň pikrine awwalyn geleni Hezreti Osmany Gani ki, bularynyň özi hem haýa-u şerimde, sadakat-u diýanatda, takwa-u taharatda, Sahawatda, tamamy ýagşy sypatlarda Mekgeýi Mükerremäniň tamamy milletiniň içinde meşhurdy. Tamamy merdum bularga yzzet-u ehtiram etýärdiler. Bularyň takwalygyna, bularyň sadakat-u diýanatyna, bularyň taharat-u pakdamanlygyna, bularyň şerm-u haýasyna Bular ýagşy ad-u ýagşy abraý bilen milletiň içinde meşhurdy. Hezreti Abu Bekr Siddigiň özi özleri hem ýagşydy we ýagşylar bilen hemnişin-u dostluk etýärdi. Bular aýtdy ki, Ertir daň atsa bahaýr, Osman dostumyň ýanyna baryp, şuny bahaýr, dawat bereýin, bul hem musulman bolup, Resulullanyň risalat-u paýgumberligini kabul etse, Bahaýr, munuň bilen iki nefer bolarys. Ondan soň başga dosty rafyklara dawat bereris. Resulullanyň dini-u, şeriat-u Kuranyny piş alyp gideris diýip bular daň atynça pikir etýärdiler. Nä tarykada dawat bersemkä? Nirde duşsamka? Näme diýip aýtsamka diýip. Hezreti Abu Bekr Siddigiň bul yhlasy Aziz kowumlar! We Hazreti Osmany Ganynyň özüniň päkize zindeliginiň berekediti Allah tebarek we taala bulara hem hoşnesip u nikbagt aýlandyrdy. Bularyň şu zamany jahiliýetde ijeleriniň bir dogany bardy. Onuň adyna Soda diýerdi, Soda. Daýzalary. Bul zamany jahiliýetde kahinlik etýordy, palwinlik etýordy. Jynlar her rakam gepleri gelip bularga aýdyp berse mersinlerge şu rakam gepleri bul aýdyp berýordy. Allah Taala şuňa towfyk nesip etdi. Bul bir düýş gördi gijede. Hazreti Osmany Gani razyýallahu taala anhu barasynda. We bul ertir turandan soň Hazreti Osmany Ganiniň ýanyna Bularynyň özi bardylar we aýtdylar ki, Eý ýegenjagazym, men seni köp hoşnesip gördüm. Seniň ykbalyňy, seniň bagtyňy köp belent gördüm. Seniň yzzet-u abraý-u kamýaplyk dünýä we ahyretde seniň bagtyňda görünýär. Men seniň baraňda bir düýş gördüm we munuň tefsiri şul diýip, bularynyň özi bir şyr tarykada Hezreti Osman razyýallahu anhuwa beýan etdiler. Garaň! Abşir we huýýite salasan witra, summa salasan we salasan uhra! Eý Osman, saňa hoş habarlyk bolsun diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. Üç mertebe hoş habarlyk bolsun. Ýene üç mertebe hoş habarlyk bolsun. Ýene üç mertebe hoş habarlyk bolsun, tokguz mertebe. Onuň yzyndan ýene bir mertebe hoş habarlyk bolsun, on mertebe diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. Summa bi uhra likay tutimma aşra laqita haýran we wuqita şerra. Sen haýra mulakat etdiň, sen kamýaplyga mulakat etdiň, sen izzet-u abraýa mulakat etdiň, sen bagt-u taleýe mulakat etdiň we sen nakamlykdan mahfuz bolduň diýdi Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Nekahta wallahi hasanan zahra we anta bikrun we laqita bikra. Subhanallah! Ajap hoş habarlyk berdiler. Aýtdylar ki, sen şu rakam bir aýaly nika etýörsiň ki, ol pakdaman bolmaly. Ol paýgamberiň gyzy bolmaly diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. A, we sen şu rakam bir hoş nesibi ki ömür ha ömür sen hiç kim bilen zina edip gören däl. Sen farjyňy päkize saklan we farjyny päkize saklan hoşnesip bataret pakdaman aýal bilen sen nika etmeli diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Osman razyýallahu taala anhu aýtýar ki, Meniň daýzam ol gürrüňleri maňa aýdandan soň heýran galdym diýer. Ýaňdan daýzama tarap garap, taajjub edip men aýtdym diýer, Eý daýza, sen näme diýersiň? Bul gürrüňi nirden eşitdiň? Nädip bildiň? diýip ýaňdan heýran galyp soradym diýer. Soň ýaňdan birki şyr okydy diýer, garaň, Osmanu, ýa Osmanu, ýa Osmanu, Lekel jemalu we lekeş şanu, Eý meniň Osman ýegenim, eý meniň Osman ýegenim, eý meniň Osman ýegenim, Saňa bul dünýada jemal berilen, Hobsuratlyk berilen, jowanlyk berilen, Kaddu-kawara berilen, malu-döwlet berilen, Saňa dünýäniň jemallary berilen, Welekeş-şanu, Saňa bagt-u, taleý-u, döwlet-u, sermaýe-u, izzet-u, abraý hem saňa berilmeli diýip, Subhanallah diýiň, baba diýip. Hada nebiýun ma'ahul burhanu, Mana habaryň ýokmy, bir paýgumber geldi. Onuň ýanynda delilleri hem bar, mugjyzalary hem bar, Kurany hem bar. Arsalahu bihakkihi deýýanu, ony hak bilen jeza we betläniň eýesi Maliki Allah Taala ony hak bilen iberdi. We jaa tenzilu wal furkanu, onuň bilen bile Kuran, kitaby Allah nazyl boldy. Fattabi'hu la taga Tagýa bikel awsanu, sen oňa tabedarlyk etginiň, ýene butlar we butperestler seni azdyramasyn diýip subhanallah diýip owazy belent. Wagty ki bu yzyndaky gürrüňi eşidenden soň has heýran galdym diýer. Häli men eşidem ýokdum Muhammedur Resulullanyň paýgomber bolanyny, onuň paýgomberlige dawa edenini, onuň dawat bereninden meniň hiç bir habarym ýokdy diýer. Men bul gep nirde tapyldyka? Haýsy memleketde paýgomber peýda bolduka? Heýran galdym. We soň ýaňdan aýtdym diýer daýza jan, siz maňa bir şeýle maglumat beriň. Men siziň bul aýdanyňyza amal edeýin. Tizräk ol adamy tapyp alaýyn, diýip ýaňdan soradym diýer. Soň aýtdy diýer, Muhammed ibn Abdullah. Onuň ady Muhammed, Abdullanyň ogly. Resulun min indillah, Ol Allah Taala tarapdan paýgamber bolup gelen, Jaa bi tenzirillah, Ol Allah Taalanyň Kuranyny alyp gelen, Yed'u ilallah, Merdime Allah Taalaga tarap dawat berýär, Kawluhu salahun, Onuň gepine amal etseň kamýaplyk bar, Onuň aýdanyny etseň izzet we abraý bar, Onuň ýoluny mahkem tutsaň dünýä we ahyretiň haýr we bereketi bar. We dinuhu falahun, onuň dinini mahkem tutmaklykda kamýaplyk bar. We amruhu nejahun, we onuň emri, onuň hökümini mahkem tutsaň nejat bar. Ma ýenfa'u siýahu lew waka'r rimah, habardar bolgunyň lekin, eger oňa jihadyň hükmi berlip, gylyju naýzalaryny eger sahabalar urasa, soň dadu perýadyň derde degmeýär diýipdir, subhanallah diýiň, owazy belent. Wagty ki bul gürrüň aýdandan soň, bul daýzamyň bul gürrüňleri gaty maňa aser etdi diýer. We soň meniň ýadyma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sadakatu, diýanatu, takwa we taharetlary ýadyma düşüp, Wakyýan şul Allah Tagala tarapdan paýgumber bolandyr diýip muňa şöhülläsinde men tassyk edip bul daýzamyň gepini eşidip, soň bularynyň özi aýtýar ki, men indi näme etsemkä diýip pikirlenip otyrdym diýer. Şul pikirde pyllamda Hazreti Abu Bekr Siddik girip geldi diýer, Subhanallah diýip owazy bilen. Bul girip geldi diýer. Munuň bilen görüşdim diýer. Ýene salam aleýk Görüşip, salamlaşyp, ondan soň ýene pikire gitdim diýer. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik, meniň dostum, meniň rafygym, menden sorap diýer, Eý Osman, näme gamgyn bolup otyrsyň? Näme üçin perişan bolup otyrsyň diýip menden sorady diýer. We soň men jogabynda daýzamyň aýdan gepleriniň hemmesini ýeke-ýeke aýdyp berdim, daýzam maňa mana şul wakyalary Şul gürrüňleri aýdyp berdi, men şuňa heýran we perişan bolup otyryn diýip şöyle diýipdir. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu aýtdylar, Eý meniň dostum Osman, maşallah sen owaldan röwşen pikir, owaldan Akylly, owaldan danyşment pikriň we kelläň açyk, hak u batylyň parkyny sen owaldan hem bilýorsyň. Şul butlar iki, merdimler ybadat edip ýör, muňa senem ybadat edeň ýok, menem edem ýok owaldan. Bular huda däl, bular hemmesi batyl, şeýtanyň firibi we Bular bizden iştiba taşlamasyn. Wa, kowumlar iki muňa mubtala, bul garaňkylyga mubtala. bul kerli we güňlige kowumlaryň özi mubtala, ki bul zatlarynyň özi zarar-u nuksanu nakamlyga tamam bolamasa, kamýaplyga tamam bolmaýar. Eý Osman! Sen Muhammedur Resulullaha iman getirginiň, Pygamberge desti rast-u desti çep bolganyň, menem iman getirdim, iki dünýäniň kamýaplygyny Resulullanyň alyp gelen dininde görýärin, eger men dostuň meşweresini kabul etseň musulman bolganyň diýdi, Subhanallah diýiň owazy belent. Garaň! Allah Tagala her kimi hoşnesip edeýin diýse, ýol gurşuýar, kamýaplygynyň ýoluny açýar. Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu şul nesihaty Hezreti Osman razyýallahu taala anhuga berip duran pillasynda şol wagtda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem gelip galdy subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamberlerimiz geldiler. Gelse iki dostuň özi hususy gürrüň edip otyr. Ijaza dilediler. Salamlaşdylar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelen pilläsinde inileri Hezreti Ali razyýallahu taala anhu ol hem Pygamberlerimiziň ýanynda bile bardy diýer. We Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bularyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemle turup salamlaşdylar we Pygamberlerimiziň gulaklaryna aýtdylar ki, Hezreti Osmanyň ýüregine yhlas dahyl bolupdyr, geliň şuňa sizem bir dawat beriň diýip, subhanallah diýiň, owazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelip oturdylar mejlisde. Soň aýtdylar, Eý Osman, seni Allahnyň jennetine tarap dawat berýän diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Eý Osman, seni Allahnyň jennetine tarap dawat berýärin. Sen Allahnyň dawatyny we Allahnyň dinini kabul etgeniň we Men Allah Tagalaň pygamberi bolýaryn. Tamamy mahlukyň üstüne, kafy beşeriýetiň ynsanyýetiň üstüne iberilen pygamberi men. Meniň pygamberligimi kabul edip, meniň bilen seniň özüň destbe-dest bolup, maňa seniň özüň ýar bolup, maňa sen wepadar bolup, meniň bilen hamkar bolup Allah Tagalaň dinine hyzmat etginiň, sen dünýä we ahyretde kamýap bolarsyň we jennetiň beşaratlygyny saňa berýärin diýdi. Subhanallah diýiň owazy. Hezreti Osman razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Fawallahi ma temalektu hine semi'tu kawlehu en eslemtu we eşhedtu we eşhedtu en la ilahe illallahu wahdehu la şerike lehu we enne Muhammeden abduhu we resuluh. Hezreti Osman razyýallahu taala anhu aýtýar, Wagty ki, owwala-ha, daýzamyň aýdan gepi köp täsir edip otyrdy ýüregime diýer. Soň dostum Abu Bekriň gelip beren dawaty köp täsir etdi. Ahyrynda Resulullanyň özi gelip bul gepi aýdandan soň, özümi saklap bilmedim diýer. Resulullanyň aýdan gepine gözümden ýaş jary boldy, ýüregim jümürdäp gitdi, endamlarym tüýlere galyp gitdi. Özümi saklap bilmän, men aýtdym ki, maňa kelime arz ediň, men musulman boljak ýa Resulullah. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kelime piş etdiler. Ol aýtýar ki, men şahitlik berdim ki, La ilaha illallahu, ýokdur hiç mabudy barhak bir Allahdan başga. Wahdahu, tenhadyr, tamamy butlaryň hemmesi batyldyr, la şerike lehu, onuň hiç şeriki ýokdur, we enne Muhammeden abduhu we rasuluh, we bişek Muhammediň özi Allanyň bendesi bolýar we pygamberi bolýar diýip men tassyk edip musulman boldum diýip subhanallah diýip. Wa Musulman bolandan soň bir näçe gün ötmäpdi ki, daýzamyň aýdan gepi, ne Allah Tagala maňa nesip etdi ki, Muhammedur Resulullanyň Hezreti Bibi Rukyýe diýen gyzlarynyň nikasy maňa nesip boldy diýip subhanallah diýiň. Pygamberlerimiz olary ýagşy görüp, bul gyzlaryny hem olarga nikalap berdiler. We Hezreti Osman razyýallahu taala anhu wagty ki pygamberlerimize ýar, wepadar, fidakar, jannisar, belki gamhar, belki giýew bolandan soň, Bularyň özi has balaklaryny çyzgap, billerini guşap, Resulullanyň dininiň tarakkysy üçin köşüş etdiler we kança neferler dostlaryny jemläp, pygamberlerimiziň ýanyna alyp geldiler. Hezreti Osman ibn Mez'un, Abu Ubeýde ibn Jerrah, Abdurrahman ibn Awf, Abu Selme ibn Abdul Asad, Arkam ibn Abil Arkam bul neferler iki her haýsy bir şirdi, her haýsy bir Pahlawandy, her haýsy bir serdardy, her haýsy ýüz neferiň jaýyny tutup durdylar. Bular jemläp geldiler, aýtdylar ki, eger maňa dost bolsaňyz Muhammedur Resulullaha gulam boluň diýdi. Subhanallah diýiň baba. Hazreti Osmanyň dawatlarynyň berekedinden hanjaha şahsawarlar, hanjaha dilirler, hanjaha bahadarlar, hanjaha şirler musulman bolup şiri islam boldy. Şiri Kuran boldy we olaryň kuwwat-u takatlarynyň berekedinden, olaryň sermaýa-u döwletleriniň berekedinden, olaryň gije-u gündiz köşüşleriniň berekedinden islam taraky tapyp dünýäniň künji-kenarasyna ýaýrap, islamyň. damary şunça mazbuty mustahkam boldy ki, 1400 ýyldan bäri hiç bir kafir, mutajawiz, zalym-u sütemgär we imperatory zamanynyň özi hiç billasynda her kança islamyň Rişesine teşşürýär, paltyrýar, muny zahmy etjek bolýar, muny ýykjak bolýar, emma ýykyp bilen ýok. Bul şol şirleriň, şol palawanlaryň, şol pidakar wepadarlaryň ekitilen daragtysy. Olar ganlary bilen suw berdiler. Olar halal mallary bilen muňa kök berdiler. Olar kuwwat-u takat-u gaýratlary bilen bul yslamy, yslamyň daragtyna terbiýe berdiler. Yslamyň daragtyny ikbalat etdiler. We muňa Kuwwat-u takat berdiler. Şolaryň berekedinden hala çeýin elhamdulillah Islam sersebz, Islam miweli, Islamyň munuň şahalary serbulent, ta kyýamataça serbulent bolmaly. Haýr indi bul Islamyň daragtyna, bul mezbut-u mustahkam daragty ki, sahabalar gany bilen, kuwwat-u takaty bilen, pikirleri bilen, janlary bilen, perzentleri bilen, Mallary bilen bul yslamyň rişesini mähkemlediler. Bul yslamy ösdürdiler. Bul yslamyň şahalaryny dünýäniň künji-kenarlaryna ýetirdiler. Indi bu gün bul yslamyň daragtyna, muňa köç bermeklik, muňa suw ýakmaklyk we muňa hemkarlyk we gamharlyk etmeklik bizleriň zymmamyza galan aziz moýsefitler, aziz jowanlar, Aziz tüjjarlar, sermaýadarlar, hemmeleriňiz Hazreti Abu Bekr Siddik we Hazreti Osman Ganynyň karnamalaryndan, zindeginamalaryndan, fidakarlyk we janysarlyklaryndan sabak alaly we dini islamyň baýragyny mähkem tutup, islamyň mezbut we mustahkam daragtyndan mähkem ýapyşyp we munuň düýplerini mezbut we mähkemläp, öz ganymyz bilen, janymyz bilen, halal sermaýalarymyz bilen, Yslamy pişraftu taraky berjek bolup köşüş edeli, taki sahabalar bilen destbe-dest bolup, kyýamat gününde Jennetil Firdawsda hemişelik kamýaplyga ýetişerimiz ýana. Allah Taala hemmelerimizi muwaffak etsin. Hazreti Osman razyýallahu taala anhunyň ýollaryny, olaryň taryka we sünnetlerini mähkem tutmaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. اللهم سلم ديننا وسلم إيماننا وزين أخلاقنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين.